Salam dostlar, Fulsi kanalına hoş gördük. Size şu gün körkecek videomda Clash of Clans videosu olup yani size esas peyda verecek maslahatlardan biri Gowy'nin isleyan vakti köpten önkü küresel yapılandan sonra adam almak saat biraz kıyınrak oluyor. Ondan isleyan vaktiniz giyeceğler köp kişi oynanmayan sebeple Kâr klanlar hemişe açık hemişe adam paylap duran klanlar var. Men häzir şo klanlar size görkezeyim. Dostlar ilk öyle video geçmemizden öňürti bizden kanalymyza abone bolmagy we like basmagy hem unutmaň. Başga isleýän videolaryňyz bolsa ýazyşdyryň arkaýyn. Nälik oýun videosyny isleýän bolsa, Requiem to go. Requiem to go. Açık. Gir körkezeyim. Ayran kılan joy. Bir munçuk. Ana enkide men esasça berýänlerini aldım. Requiem live. Iň ýokarda görýän 16-lyk klan, başga 18-ligem bolmaly, 19-lygam 20-ligem açyk duran. Menkide diňe Requiem live men sebebi bu alanda Kuba gösterýärdim ben. Kuba gösterämsoň diňe adam almagy klan ýa-da kiçik uly klanlarym ke alana şoň üçin kiçik wagdalara esas maslahat özüňiz gelip şular ýa klanlardan uly klanlara ýalbarmak etmek gerek. Özleri salyp dur adam alýan çykyp ýetişmesem kowýarlar. Ýöne büyük oturanlar bu adam kowalsaň ikinji adam 20 minutdan soň kowulýar, onu bilýänsiňiz. Klan dolýar. Bir zady var klan çalt hiçili boş wagt ýa diňe dolup durýar. Şoň üçin kän klanlar barla bermeli. Ýöne daşyndan baryp özüň adam paýlasan klandan kowýarlar. Ay bilmem edil näçe wagtda girip görmek ýöne hemişe adam paýlanýan klanlar bolmaly öýde. Ana şu açyk sorady, buna eýen berdiler. Resk şeýdip klandan çykýan. Selk bilen gerek zatlar da selk bilen almaly zatlannyz. Köp kişi barýar klanlara, aýşylar adam paýlayan klan barýarlar. Full kaban sorýarlar, full walker. Ulanmaýan zatlar. Ulanýa, o 2 ulanýa. Bolyn kän ulanmaýa. Bular diňe şar, gigant bolly. Başka känler ulanmaýa. Beýle ki kristal we rekord döwjek bolýanlar ulanma, kristal bir paýlamaklar ahmal. Ýöne edil bular kän paýlamaýa. Şoň üçin hem esas gerek zat şar. Birinji bilen luboy klana gireňizde. Bir näme görkezýän? Birinji klana girip görkezýän. Gireýin bir. Ve iň esasy ýene bir maslahatlaryň biri. Häzir siziň ýurduňyzda çözýärler. Siz bir adam alýaňyz. Onuň olar saňa çöldüp durlardan görürsüňiz. Ama iň soň kataka 9 gün bolup dursa, gowy pes soransa, özüme pes ratuşy. Şoň üçin hem pes adet ýalar. Kän çöldürmeýär men bagdama. Onuň size esasy gerekse sen klan jaýda näme baý bolsa da saňa çöldýän hökman şonu öldürýär. 2 kubok taşlaýmasa, şoň üçin siz üçin hemişe uykuda ýatyrýançyda goýun. Ona alyp giden zatlan hemişe full bolýar, durýar. Birinji atakan etdiňiz, ikinji atakaý hem taýyn, ikinji atakaň ýan klanlara girip zadan alyp bilýäňiz. Gowynyň zären ähli zat alyp esas klan jaýynda şar alyň çözýän zatlaryňyz näme şar bolsun, gigant bolsun. Bäş ratuşda soň şarla çöze bermeli. Şarla näme ýol 3 ýyl bolýar. Dragon bilen çözüň 8-7 ratuşda. Isleyan bolsaň 7 ratuşam gowy ataklaryny hem ratuşan ataklaryny da görkezýär. Men emme bagda zatlannyz isleyan bolsaň maýadan men özüm her hile ataklary, her hile gowy ataklary hem görkezýär. Dostlar men şu zatlarla videony jemleýän her ki Requiem bir munçuk adyny görkezýän. Kodlar kime gerek bolsa bulan kod kän şoň üçin men ýazamak kime gerek bolsa man kodlaryny ýazyp biler. Videony göreňiz üçin hoş sag bolun.